Vakaların sonu değerli. 1948 yılında Türkmenin yeni bir ağır sınav bardı. Şol yılın oktyabr ayının 5'inin 6'sına geçilýän gece 1 saat 12 minut 5 sekundda Aşgabatda hem de onun goloýnaky etraplarda ägirt güýçli yer aranmasy boldy. Bari 10 sekund dowam eden ýöne güýji 7,13 ballan hem geçen Elhin Starsyn göz açyp bir masalymyna ýa-ni ukağa giden şäheri yer bilen ýeksan edipdi. Ýöne yer titremenin asıl merkezi Aşgabatdan 25 km günorta-gün wataryna ýerleşen bir owada bolýar. Bu yer titremenin merkezindäki güýji 10 bal bolýar. Bu yer titreme eýrany hem öz täsirini ýetirýär. Yer titremeden öň Aşgabatyň tutýan meýdany 5000 hektar eken. Şäherde 9400-den köp jaý bolupdyr. 240 sany ýol, 15 sany hastahana, 19 sany saglyk, 5 sany çağı dogurýan hastahana, 28 sany çağlary, 23 sany orta mektep we Sowet Soýuzynyň Ulamlar Akademiýasynyň şahmatçasy bardy. Aşgabatyň ýylaty 115 000 we şähere gelen eskerleriň sany bilen 117 000 çen ýetipdir. Yer titremede 110 000 adam ýok bolupdyr. Adamlar başda nämenin näme bolanlygyny hem bilmän galypdyr. Sebäbi yer titreme 15 sekundyň içinde bolup geçipdir. Käbir adamlar gaýtadan uruş başlady, faşistler bomba atdylar diýip pikir edenler hem bolupdyr. Amerikalılar bolsa bu Sowet hökümetiniň atom bomba test etmegi sebäpli yer titreme boldy diýip Moskwany günäledi. Ýöne alymlar munyň tebiği bir harasat bolanlygyny subut etdiler. Sowetler Aşgabat şäheriniň guran wagtlary seismologiýasyny seretmän gurupdyrlar. Seismologiýa bolsa yer titreme näçerek, yer titreme tolkunlary näçerek hereket etýändigini öwrenýän alymdyr. Bu yer titremede ören köp adamyň ýok bolmagynyň birinji sebäbi ýarym gece bolanlygy üçindir. Ikinji sebäbi bolsa jaýlaryň bişirilmedik kerpiçlerden gurulmasydyr. Ýani bu jaýlar beton we demirlerden gurulmanlar. Bişirilmedik kerpiçden gurulan jaýlar yer bilen ýeksan bolupdyr. Bişirilmedik kerpiçler gaýtadan toprağa öwürülipdir we topragyň aşagyna galan adamlar dem etmezçiliginden ölüpdir. Yer titremeden soňra beýleki şäherler bilen aragatnaşyk gitýär. Telefon, telegram, otluyorlar, aeroport hem ulanmazak ýagdaýa gelýär. Şonuň üçin hem şähere kömek wagtyna ýetişip bilmeýär. Aşgabatdaky bolan yer titremesi ilki bilen Daşkende habar berýärler. Ol ýerden soň Moskwa bu elhinç hadisany eşitýär. Yer titremeden yaralanyp galan adamlara kömek eder ýaly hastahanalar bolmandyr. Olaryň bejergisini agaçlaryň aşagyna ýollarda beripdirler. Yer titremeniň elhinç tarapy bolsa, şäherde 117 000 adamdan 110 000 adam ölüpdir. Bu bolsa görülip estilmedik zatdy. Şol tebii apatdan soň paýtagtymyzyň güllep ösendigi kämil ajaýyp binalaryň, teýlekleriň, ýadygarlyklariň foto suratlary hem görkezilýär. Milli matam gününe aýlanýan tebii hadisanyň pidasy bolan watandaşlarymyzyň hatirasyny saklamak, olaryň ruhlaryna tagzim etmek biziň ählimiziň mukaddes borjumyzdyr.